Men medrese-i Feýzanly idrak edýärin görüp otyrsyňyz. Bir bagşy Leýliýa. We bular hemmesi awwalu, duwumu, sewundan aşakky bir ýeri ýok. Toly taryhda hiç bir milletde we hiç kowumda bolmadyk bir narse bu işige gelsem haklymy dämi? Sizler kazavat ediň. Haklysyňyz, haklysyňyz. Şol hany maryfata bahaýsy reis bolup men gelip hyzmat etsem haklymy hakly dämi siz kazavat ediň. Haklysyňyz, haklysyňyz, haklysyňyz. Pes ikinji paýamym ol dostlara. Her kim Her kim ilim ýolunda rekabat etjek bolsa, Molla Abdygafur Kifaýat ýurt leýliýesi, Medrese-i Feýzan, Mowlud Saýyp, Abdyrrazak Şeýhul Hadys we Binýangüzary ilmi maryfat we hasatenem Binýangüzary şul medrese. Rekabatda bular durda gazlamaýlar her kim ara çyksa şondan şoňa şoňa biz alyperin makam rakamy goýjak. Eger hyzmat üçin Eger hyzmat üçin, sadakatly üçin rekabat etjek bolsa her kim Dagazdan meýdan 45 nefer jawany tahsilkerde Şoraý Hemmetlik Islami Türkmenaya etrapda bar. Hemmesiniň diplomy aly derejede faryg bolan kowmuň hyzmatyna beşekli majani sadykana hyzmatkär ara düşjek bize Dagazdan meýdan. Her kim boýun görkezsin. We kowumyň içinde nifak taşlamak üçin biziň wezipämiz däl we biz hiç kime o zada ijaza bermeris agzymyz urulan hadym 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 hataryňyzda dur. Binaen her rakyby ki bizler bilen duruşjak bolsa ilim urda dagezda meýdan hyzmat urda dagezda meýdan boýun görkezsin her kim bolsa. Her kim bolsa boýnuny görkezsin, bir kömek ýoldaşy ahyr derejä hyzmatkär ta ölünçä, ta ölünçä hyzmat etjek adamyň hyzmatkäri. Ara düşdi, kim ara düşjek bolsa boýnuny görkezsin. Her zaman bolsa biz amada, tamam imkanatymyz bilen şol kowumyň hyzmatynda we şol adamyň hyzmatynda. Der gaýry wazu oturan ýerinden ihlal etmesin, Erdogan aýtýar. Her iýuren ite kesek atsam daş atsam ömrüm daş atma öter diýýär. Her kimiň gepini mukabylda biz ýörsek ömrümiz şu jennet bilen öter. Hyzmaty kim eder? Biz siz kowumlaryň hyzmatkäriňiz bir aýdan eken inžener senet ýana 40 sany muzdurum bar diýip. Baý iftihar aýdýan sizler sany 3 milýon bazarym bar men olaryň hyzmatkäri. Nalaý tekbir! Nalaý tekbir! Nalaý tekbir! Biz türkmeniň bir çopany aýnyn garkynda bolsa şonuň müzdüribiz. Bazarlyk takumyz ýok hyzmat hyzmat. Hormatly kowumlar! Teşekkürler! Dünýäde her hili adam bolar, emma bul paýandy ki, rekabaty salyma dawat etýär bul adamlara. Her kim bolsa rekabaty salym ýa Allah meýdana çyksyn. Ara çyksa yzyndan we yzdan gelse elinden tutmaga amadamyz. Tamam imkanatymyz bilen kowumy mazlumyýetden halas etmäne 45 nefer jawan tahsilkerde Ba dereje-i aly puantondan faryg bolan hökümetiň işine ötse ötürje şolar bilen bile hökümetiň işini hemme zady goýup şol kowumy mazlumyýetden halas etmek üçin birimiz daňylan bize siziň dogaňyz gerek bize ýetimleriň dogasy gerek bize garyplaryň dogasy gerek bize ýaşulularymyzyň gözýaşly dogasy gerek başga hiç zat gerek däl maly döwlet özüňizden bizden huzur boljak zada aýdyň. Näme huzur boljak hyzmatymyzda. Teşekkür dostlar. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Ýene bir gep Molla Abdulgafur aga çünki bu nenak marasym bize tanzim etdiler sag bolsun. Hajy bolsa programmamyzyň bu bölümde.